Türkmenistanyň hökümeti raýatlaryň welaýatary hereketini çäklendirdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu çäreleriň koronawirusyň ýaýrama howpy bilen baglanyşykly görülýändigini habar berýärler. Häkimetler Türkmenistanyň çägine raýatlaryň bir welaýatdan başga bir welaýata gidip gelmegine değişli hereket çäklendirmelerini girdi. Türkmenistany raýatlaryň hereketini düzgünleşdirmegiň tertibine değişli 20 martda azatlygy gowşan resmi namada çäklendirmeleriň jekmejeklige ma'lum edilýär. Täze düzgüne laýyklykda raýatlaryň bir welaýatdan başga welaýata gidip gelmegine diňe merhumy jaýlamak diýip desturlaryny berjä etmek üçin gaýra goýulmasy saglyk ýagdaýlaryna ýakyn dogan garandaşlaryň toý dawarasyna gatnaşmak üçin gulluk zerurlugy sebäpli iş safaryna gitmek üçin hemde başga gaýra goýulmasy ýagdaýlarda ruhsat berilýär. Toý dawaralary we iş safaryna gitmek üçin ýöreýte ruhsatnama talap edilýär. Täze wagtlaryň düzgüne görä welaýatlaryň arasyndaky gara ýollaryň gödäwçilik nokatlaryny polisiýa işgärleri raýatlaryň hereketine gödäwçilik eder. Polisiýa bilen bir hatarda saglyk goraýyş edaralarynyň işgärleri gara ýollardaky gödäwçilik nokatlaryny raýatlaryň gyzgynyny ölçär. Gyzgyny ýokary bolan hemde kesel alamatlary ýüze çykan adamlar iň golaýdaky hastahananyň ýokunç keselleri bölümine ýöreýte awtologda alınıp gidiler. Ýöne resmi namada alamatlary agdalýan keselin adı aýdylmaýar. Şeýle-de dokumentden ma'lum bolşuna görä welaýatary gödäwçilik nokatlarynyň iri we maýda şahly mallary hemde et önümlerini geçirmeklik eger veterinariýa ullugynyň ruhsat gaty bolmasa gadagan edilýär. Galy berdi daşary ýurt diplomatlary ýurdun çägine daşary işler ministrliginiň ulalaşygy esasyna hereket edýär. Täze tertip 20 martda güýje girer hemde aýratyn görkezmäçenli dowam eder. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň habar bermegine görä 19 martyň agşamyndan başlap ýurdun paýtagtyna giriş we çykyş ýollaryň ählisi petiklendi. Aşgabat giriş çykyş üçin ýapyldy. Hereketdiň ruhsat arkaly mümkin. Welaýatlardan barýan hususy awtologlar, taksiler, mikroawtobuslar we awtobuslar şäheriň derwezesinden gaýtarylýar. Paýtagtyň üpsünçiligine değişli önümleri daşayan ýük ulaglarynyň hereketi diňe ruhsat boýunça mümkin diýip habarçy aýtdy. Beýleki bir habarçy COVID-19 pandemiýasy bilen baglanyşykly ýagdaýyň ýurtda welaýat ýaşaýjylar üçin içerki howa gatnawlarynyň çäklendirilmegine getirendigini aýtdy. Şu gün welaýat ýeňil maşinlary we awtobuslar üçin Aşgabaty ýapdylar. Şeýle-de daşowdan uçura minilmeginiň öň ýany ýolagçylaryň ýaşaýan ýeriniň ýazgysyny barladylar. Diňe Aşgabat ýazgyly ýolagçylary uçura goýberdiler diýip habarçy aýtdy. Türkmenistany resmiler ýurt boýunça koronavirus keseliniň hasaby alynmandygyny aýdýarlar.